Salam alek. Ata Vatan TV kanalynyň hormatly tomoşaçylary. Biz siziň ähliňizde dünýäniň ähli gowluklaryny arzu edýäs we şugun size ýene de bir Ata Vatan TV kanalynyň Ata Vatan jurnalyň elan eden bäsleşigi hakynda ýatlatmak isleýär. Hormatly şahyrlar, mehriban tomoşaçylarymyz, dinleýijilerimiz bilişiniz ýaly Ata Vatan jurnaly Arkadaş şäheri Ilham Gözbaşy adly bäsleşigi elan etdi. Arkadaş şäheriniň ilkinji tapgyrynyň açylyş dawralarynyň bir bütün dünýä ýaňsalan şeýle ajaýyp bayramçylyklara utgoşup geçirilmegi bilen bir bäsleşigimiziň häzirki wagtda ýene bir aýyň dowam edýänligini size ýatlatmak isleýär. Arkadaş şäher hakyndaky bir goşgu bilen biziň bäsleşigimizde gatnaşyp bilýär her awtor we bäsleşigiň jemleri boýunça iň gowy ýazylan goşgu eseri ýeňiji diýip elan ediler we pul bayraklary bilen ýörüte syýlaglanlar. Bizde 3 tane esasy bayrak, 3 tane höweslendirji bayrak we ýenedem höweslendirji kän sowgatlarymyz bardygyny size ýene bir ýola ýatladýar. Ata Vatan kanalyna Arkadaş şäheri Ilham Gözbaşy ýaryşy size garaşýar.